Yıllar gelýär şan bilen bir-birinden ziyada. Bu watanyny hasyl bor, maksat arzu hyýalla. Pragynyň arzulary ýetdi bugün murada. Pähim paýha tummany, magtym olup Pragy. Assalamu aleykum hormatly ildeşler. Biz siziň her biriňiziň asly halal döwletli ojaklaryňyza rızkal bereketiň nur bolup ýagmagyny, halkyny baky bagtyarlyň goýununa ýaşatýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arka dağımyzyň hormatly prezidentimiz, arka dağly gahryman terdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutýan tümli işleriniň mundan beýlekleri waşlyklara beslenmegini tüýs sürekden arzu edip, Magtymul etrawynyň bilim işgärleri bilen bilelikde taýýarlanan Magtymul dünýäniň akyldary atly gepleşigimiziň nobatdaky sanyna başlaýar. Geljege ýalkymdyr sargydyň pendiň, bu goja zemine bakylyk berdiň. Güllere bürenmiş obadyr kendim, kelamyňdan dana atam Pragy, şanly toýlar, gutly bolsun Pragy. Mehriban ildeşler, Balkan welaýatynyň Magtymul etrawynyň bilim işgärleri, şeýlekem türkmen pedagogy bilen bilelikde taýýarlanyp, size hödürlenýän Magtymul dünýäniň akyldary atly gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam etýär. Biziň häzirki söhbetleşigimiz beýik şahyr Magtymul Pragynyň ýegeni, Gurbanburdy deliliğinin adyny göterýär 8-nji orta mektebiň ingliz dili muallimi Şirin Alimowa. Balkan welaýatyna medeniýet we sungat işgärleriniň şeýlekem Magtymul Pragynyň şygyryýet gülleri uly dawaralar bilen bellenilýär. Ine şeýle dawaralaryň çäklerine hem bilim işgärleriniň hem özleriniň şeýle çärelere münasip goşantlaryny goşýandyklary bizi diýsen buýsandyrýar. Eger mümkin bolsa bir Magtymul Pragynyň şygyryýet dünýäsi barada özüňiziň alyp barýan işleriňiz dogrusynda gurrun beräýsiňiz. Dogry belläkdirsiňiz çok rahmatlym. Özüniň sebäplerini, kalbynyň törüne ýaşajan türkmen halky, gademetiň heňamlaryndan bäri çepertede baý edebiýaty uly tarpa goýup gelipdir. Şeýle baý edebiýaty bugünkü gün gahryman arkadagymyz, arkadaly gahryman terdarymyz tarapyndan münasip dowam etdirilýär. Milli liderimiz gahryman arkadagymyň döwlet galamyndan syzylyp çykan insan kalbynyň öçmejek nury atly ajaýyp kitabyna Magtymul atamyzyň bir bitew döwlet hökmüne guran pikirlerini biziň türkmen halkymyz şonky güneçerli berk saklamagy başarypdyr. Magtymul atamyz beýik türkmeniň söz ustady, nusgawy şahyrymyz, onuň şygyrlary biziň sahra jümüşimizde özüniň anwar ýetip satýan güllerine meňzeýär. Şeýlekem Magtymul atamyzyň şygyrlary diňe bir biziň türkmen halkymyzda däl, eýsem dünýä halklarynyň dillerine hem terjime edilip okuýjylar tarapyndan söýülip okalýar. Bu bolsa biziň türkmen halkymyzyň başyny göge diýerýär. Türkmeniň akyldary we beýik nusgawy şahyrymyz Magtymul Pragynyň baý meden mirasyny ötürmekde şeýle mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahryman terdarymyz, çäkli sag bolsunlarymyzy aýdýar. Goý gahryman arkadagymyz, arkadaly gahryman terdarymyz, janlar sag bolsun, başlar dik bolsun, alyp barýan işleri rowana ýollarda rowaşlyklara beslensin. Sag bolun Şirin muallim aýdyp beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin. Mehriban watandaşlar, Balkan welaýatynyň Magtymul etrawynyň bilim işgärleri, şeýlekem türkmen pedagogy bilen bilelikde taýýarlanyp, size hödürlenýän Magtymul dünýäniň akyldary atly gepleşigimizi Magtymul etrawynyň gözel künjeklerine ýerleşýän Magtymul Pragy muzeýinde dowam etdirýär. Biziň häzirki söhbetleşigimiz Magtymul etrawynyň 13-nji orta mektebiniň ingliz dili muallimi Näzik Bökeýewa. Siz hem öz okuwçylaryňyz bilen bilelikde etrawymyzdaky Magtymul Pragy muzeýine gedelenje gelipsiňiz. Elbetde çağalaryň tomysky diýinçäş mewsümine hem şeýle çäreleri guramaçylykly guramak çağalarda milli medeniýetimize, sungatymyza, edebiýatymyza bolan söýgüni hasy artdyrýar. Arkadaly gahryman terdarymyzyň Jowhar Dehinden dören ýaşlar watanyň dayanjy atly kitabyna hem Magtymul Pragy hakyna Magtymul mizemez binýatdyr diýen fikrler bilen beýan edilýär. Magtymul Pragy diňe bir biziň etrawymyzyň, diňe bir ýurdumyzyň görnükli şahyry bolman, eýsem ol tutuş gün dogaryň akyldary görnükli şahyrdyr. Biz hem şuň Thomas diýinçäliçidigine garamazdan öz mektebimiziň ýürite zehili okuwçylary Magtymulyň şygyrlary, goşgulary bilen gyzyklanýan okuwçylar bilen bilelikde Magtymul Pragy muzeýine gedelenje geldik.
Ine näzik mugallim ýa öz sözüňizde hem belläp geçdiňizde okuwçylarymyz Magtymguly Pragynyň goşgularyny şeýle hem onuň umumyň alanda şygyrlar diwanyny içgin okaýarlar, öwrenýärler. Elbetde bugun mektep okuwçylary mekteplerde türkmen edebiýaty dersini has hem gowy özleşdirýärler. Türkmen edebiýat ähli sınıflarda Magtymguly Pragynyň goşgulary sınıflaryň dürlüligine görä berilýär. Elbetde Magtymguly Pragyny her döwür, her ýaşda okanyňda hem oňa başgaça düşünýärsiň. Magtymguly Pragynyň eserlerine sersalarymyzda ähli temalar bardy. Gurrundeşik açylýarda olaryň eserlerini okanyňda buňa giňşeýne düşünýän. Ahlak temasyny alsagam, gelin gyýyplaryň edep terbiýet hakynda da, watançylyk temasyny da bir näçe temalara ýüzlenip geçipdir akyldary şahyrymyz. Bizen hem şonki gullerde sapaklarymyzda şol goşgulary ýaşlara öwretýär, indi hökmünde düşünürýär, önüne berýär. Okuwçylar bolsa şonu Magtymguly Pragynyň goşgularyny uly höwes bilen okaýarlar, höwes bilen dinleýärler, öwtünde bolýarlar. Indi bolsa olaryň özleriniň aýdyp berjek goşgularyny dinleýärler. Başysyna. Men Magtymguly etrawynyň 13-nji orta mektebiniň 8-nji A sınıf okuwçysy Gonça Tapar Mehmedowa. Bugün men Magtymguly Pragynyň ýar gerekdirdiýen goşgysyny ýerine ýetip bereýin. Menem diýen goç ýigide bir münasip ýar gerekdir. Arap at ýogly ýigide fiýagul tutar gerekdir. Yigit öler iýil üstünde, janyny berip din üstünde. Goç ýigitler söwüşende namys bilen ar gerekdir. 5 gün göwün hoş etmäge, saçak ýazyp nan dökmäge, abray alyp at etmäge golda bendi bar gerekdir. Men Balkan welaýatynyň Magtymguly etrawynyň 13-nji orta mektebiniň 8-nji A sınıf okuwçysy Merektaş Gurban Mehmedowa. Ceyhun bilen Bahar Hazar arasy çöl üstünde öwser ýel türkmeniň. Gulgunçasy gara gözüň garasy, gara dagdan iler til türkmeniň. Hak tiýlanmyş bardyr onuň saýasy, çırpyn çerçöline nerim aýasy, reňbereng gulaçar ýaşyl ýaýlasy, garqalar reyhana çöl türkmeniň. Balkan welaýatynyň Magtymguly etrawynyň 13-nji orta mektebiniň okuwçysy Nurana Gurdiýewa. Bugün men Magtymguly Pragynyň Mert bolmaz goşgysyny ýerine ýetirýärin. Mert bolmaz, mert ýit, mert erden öner, nabart asla mert bolmaz, gurdyň gözünde ot ýanar, şagal tilkler gurt bolmaz. Sözlegin bileniň tilden, bilbil aýrar düşde uldan, iş adam doğan ýyldan, aýry mähriban ýurt bolmaz. Bu älem ajaýyp bolsa, dünýäň izi nurdan dorsa, ozal taňry rehim kılsa, ne jandar dert bolmaz. Magtymguly akyl huşyň, akdy gözden galy ýaşyň, 57 gamly başym mundan gaýry feryat bolmaz. Ine näzik mugallim gepleşigimiziň şu ýerine okuwçylaryň aýdyp beren Magtymguly Pragynyň durly temalardaky goşgularyny hem dinledik. Elbetde Magtymguly Pragy diýilende diňe bir şahyryň şahsiýeti däl, onuň döredjilik dünýäsi hem ör boýuna galýar. Biz hem size şeýle okuwçylary taýýarlamakda, terbiýelemekde alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleriň hemra bolmagyny tüýsürekden arzu etýär. Okuwçylaryňyz hem zekini elmydama daşlary ýarypdyrsyn. Sag bolun Şöhrat muallim. Biz ýaşlara döretmäge, gurmaga mümkinçilik berýän gahrman arkadagymyzyň, arkadagyl gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara beklenýär. Gepleşigimiziň şu ýerine men hem Magtymguly Praga bagyşlap ýazan öz goşgymy okap bermekçi. Praga. Pekim darlyňa yetmez göz yetim, misli düýpsiz umman deýin pikirleň. Sen hakda şygyrlar döretýär ýöne, men ejid gelýärin wasfyň ederden, misli rowaýatlar kitaby ýaly, tetirleriň zywanlardan akyldyr. Köngüllüň nagşyna deňän sözleriň insan üçin parasatdyr, akyldyr. Ulamalar, goşgularyň agtaryp, sirli sowallara tapdylar jogap. Sen nesliňe rowşen geljek dilediň. Pragym, alnynda etýär togap. Beýikligiň bilen beýge göterdiň. Asly halal, watan perwer türkmeni. Tutuş älem, meger özüň bolmaly. Muny belläp geçýär dünýäň köp ýeri. Şirin muallim Balkan welaýatynyň Magtymguly etrawynyň bilim işgärleri, şeýle hem türkmen pedagogy bilen bilelikde taýýarlanyp ýaýlyma goýberilýän
Bugünkü gün magtymly dünýäniň akyldary atly gepleşigimiz gyzgylanly dowam edip dur. Elbetde häzirki wagtda hem biziň duran ýerimiz magtymly etrawynyň gerke zobaty. Elbetde gerke zobatyna giren badyňa bir zat özüňe çekýär. Tebigatymyzyň al ýaşyl begretini geýen wagtlaryna bir da magtymly pragynyň daga tingen keşfini syýrlamak, şeýle hem bir şol keşpden bir lezzet almak elbetde kalbyňy ilhamlandyrýar. Bu keşf barada aýdanymyzda magtymly pragynyň daga tingen keşfi suratkeş Amanyl Dıhdyr tarapyndan şekilde geçirilýär. Bu barada elbetde dürli internet maglumatlaryna şeýle hem döwürleýin metbuat neşirlerimizde, teleýaýlymlarymyzda hem giňden beýan edilýär. Dogry belläkdeşdiňiz çok rahmat. Bugünkü gün magtymly pragynyň şygryýat günleri ören gyzgylanly dowam edýär. Inha bugün hem gerke zobatyna şeýle magtymlynyň daga tingen keşfini görmek biziň her birimiziň ýüregimizi joşdurýar. Magtymly pragynyň daga tingen keşfi diňe bir biziň ýüregimizi joşdurman. Eýtem, ähli welaýatlardan gelýän mihmanlarymyz, şeýle hem dünýä ýurtlaryndan gelýän syýahatçylarymyz hem özüne çekýär. Halk arasynda şeýleräk bir gurrun bar. Kudrat göreýin diýseň daglara bar diýler. Elbetde bu hem bir magtymly pragynyň keşfiniň daga tinmegi, elbetde bir şahyra bir goýulýan bir hormatdan, nişandan bir şonu gelip adamlaryň görmegi bolsa, bir şahyryň mirasynyň ebedileşdirilýänliginden nişan bolsa gerek. Şu pursatda şeýleräk bir goşky setirlerimi aýdatym gelýär. Ya serpaýmyň, ya syýlagmyň, hormatmyň. Bu barlyga gelen täsin kudratmyň, keşfin daga tingen ajap sungatmyň, keremmisen, keramatmyň, nämesen diýler. Elbetde magtymly pragynyň nämesen goşky sesasyna ýazan bu nezire goşgymda hem magtymly pragynyň özüne ýüzlenmek arkaly bir magtymly pragynyň bir döredüjiliginiň umman deýin şoň asman deýin bolsa giňdigini aýtmak isleýärin. Şu ýerde menen bir özümiň ýazan goşky setirlerimi aýtyp bermek isleýärin. Gerkez owasyna teýledenimde, daga tingen keşfin her görenimde, seniň şygyrlaryň men ýüregimde, halifamyz magtymly pragy. Elbetde Şirin muallim bugünkü gün magtymly pragy her bir döredjilik bilen meşgullanýan insanyň ruh halifasy bolup durýar. Çünki magtymly pragy göz getirmek asla mümkin däl. Indi bolsa biz hem şu döredjilik gepleşigimizi, ýani magtymly dünýäniň akyldary gepleşigimizi söhbetleşip arkaly dowam etmek üçin gerke zobatynyň magtymly adyna 3-nji orta mektebine tarap ýola düşeli. Farkyn bilip adam bilen adamyň, gözel gerke diýle goýup adamyň, akyldarym, özüň ýagşy zadamyň, 40 çilteniň birimisen, nämesen. Hormatly ildeşler, Balkan welaýatynyň magtymly etrawynyň bilim işgärleri şeýle hem türkmen pedagogy bilen bilelikde taýýarlanyp size hödürlenýän magtymly dünýäniň akyldary atly gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam etýär. Biz häzir şu söhbetleşigimizi Balkan welaýatynyň magtymly etrawynyň gerkez geňeşligine ýazga geçirmegi makul bildik. Men Balkan welaýatynyň magtymly etrawynyň magtymly adyna 3-nji orta mektebiniň taryh muallimi Gültaç Meretgulyba, haber karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe bedawaty öňe barýan Türkmenistan watanymyzyň her bir güni şanly senelere, toy bayramlara beslenýän. Hemmemiziň bilişimiz ýaly şu günlerde Balkan welaýatymyzda magtymlynyň şygryýat güni şeýle hem medeniýet işgärleriniň bayramçylygy uly şatlyk şowkuny bilen dawara bilen dowam edip dur. Bu bayram diňe bir magtymlynyň, ýani şahyryň bayramy bolman, eýsemde tutuş ýurdumyzdaky zähmet çekýän medeniýet işgärleriniň, aýdymçylaryň, sadanlaryň, şahyrlaryň, suratkeşleriň we sungat işgärleriniň bir çekýän zähmetine bir goýulýan hormatyň nişany bolup durýar. Magtymly diýilende 18-nji asyrda ýaşap geçen özüniň ölmedi gitmez şygyrlary bilen halkyň arasynda häzir wagtda hem hemişelik ýaşaýan akyldar şahyr gözeňe gelýär. Magtymly diňe bir şahyr bolman, ol türkmen halkynyň ruhy baýlygydyr, ruhy ýol beledidir. Magtymly pragy öz halkynyň derdini duyup, halkyny agzybirlige, bir döwlete birleşmegin ündäp geçýär. Magtymlyga goýulýan hormat sarpy elbetde türkmen halkymyzda dälle bir dünýä derejesinde hem alınıp barýar. Magtymlynyň goşgularyna watansöýçilik, insanperwerlik, bir ýaşlary terbiýeçilik ähmiýetine, bir halal zähmet, adalatlyk erş argaç bolup geçýär.
Magtymgulynyň goşgulary diňe bir geçmiş barada däl, eýsem häzirki döwür barada da geljek barada hem baglanşdyrly. Häzirki wagtda Magtymguly Pragyň beýik akyldar şahyrmyda uly hormat goýulýar. Onuň ady bilen baglanşyk durly bayramçylyklar geçirilýär, heýkeller gurulýar. Onuň eserleri, şygyrlary durly dillerde terjime edilip gelinýär. Bu bolsa biz bilim işgärlerini ähli türkmen halkyny şeýle bir buýsandyrýar, joşdurýar. Anha şu pursatda bir şeýle zatlaryň belläsim gelýär. Şu Magtymguly Pragynyň adyny göterýän bilim ojagyna zähmet çekmek, onuň giden ýerlerini gezmek, onuň alan howasyndan dem almak hem meniň üçin bir buýsanç diýip hasaplanýar. Biz bilim işgärleri ýani mektebimiziň muallimi hökmünde şu Magtymgulynyň döredüçiligini hem öz geçýän sapaklarymyz bilen baglanşdyryp bara çağalary terbiýelemekde, olar ilim bilim bermekde esasy ýol görkezji bolup hyzmat edýärdi. Magtymguly atamyzyň şygyrlarynyň köpüne ser salsak 18-nji asyr taryh bilen türkmen halkynyň durmuşy bilen baglanşykly şu döwrüň bir dagnyk döwürlerini bir türkmen halkyny bir bitewi döwletligi, agzybirligi çağıryp şu halkyň agzybyr bolmagyna gaýdusy edermen bir watansyjy bolup ýetişmekler üçin özleriniň eserini köp maglumatlar berip geçýär. Biz hem öz geçýän sapaklarymyzda şu çağalary öwredýän, şol döwre degişli maglumatlar öwredenmede Magtymgulynyň eserlerini giňden ulanýar. Magtymguly ýaňam aýtdym, diňe bir şahyr bolman, ol nesillere häzirki wagtda hem bir terbiýe ýol görkezji mektep bolup hyzmat edýär. Onuň goşgularynyň köpü häzirki wagtda hem ýaşullaryň arasynda da, ýaş kiçileriň arasynda da bir edep terbiýe mektebi bolup biziň häzirki günlerimizde hem halkyň aňyna mydamalyk ýaşaýar. Anha şu pursatdan peýdalanyp bize okumagy, döretmäge, işlemäge giň mümkinçilikler döreden milli liderimiz Ahryman Arkadagymyza, milliligimiziň medeniýetimiziň hak howandary, hormatly prezidentimiz Arkadagly Ahryman Serdarymyza köp sag bolsun. Aýdýar Ahryman Arkadagymyzyň şeýle hem Arkadagly Ahryman Serdarymyzyň jan sag belent başlar aman bolsun. İl bähwitli ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işleri el mydama rowaşlyklary beslensin, toýlarymyzdan toýlar ulaşdym. Sağ olun Gültäç Malim beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin biz hem Magtymguly Pragynyň horgalmasyny puştapşydan berkarar döwlet islerini ýaş nesillerimize bir berkarar döwleti arzulap giden Magtymguly Pragynyň şeýle ajaýyp zamanatyna ýaşatýan Gahryman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň saýatynda ýaş nesile bilim terbiýe bermekde alyp barýan işleriňizde diňe rowaşlyklaryň hem de üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu etýär. Sağ olun. Hormatly ildeşler, Balkan welaýatynyň Magtymguly etrawynyň bilim işgärleri, şeýle hem türkmen pedagogy bilen bilelikde taýýarlanan Magtymguly dünýäniň akyldary gepleşigimizi geçirip oturýar. Gepleşigimiziň ahyryna biz size ýene bir ýola berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny tüýsürekden arzu etýär. Bakan ýerine baht bolup seretýän, gadam masan ýerine gülgülzarlyk göretýän Gahryman Arkadagymyzyň göwüllere gül bitiren, galamlara dil bitiren hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Tutýan el ýurt bähwitli, dünýä ähmiýetli işleri mundan beýläpde diňe rowaşlyklara beslensin. Sag bolun.